Tutmaya 14 yaşa çepek giyip ile çıktın. Kalamını dula taşlap çep kulaklı pile çıktın. Atan öldü, toğlanmadın, müngürmedin, toğlanmadın, ya da juda oğlanmadın, ne sebepten beyle çıktın. Ağa gitti, ata öldü, gelir müken hüllü hüllü, yöne senin baktın gelli, inen bilen yola çıktın. Kabul etti ağras decen, buğdayları kongras decen, burğusa decen, bir ot gözlep seyle çıktım. Alım decen oda derek, berdi ot dek buğdayarık, davanların darak, sağdan ordun sola çıktın. Yer yüzünü buğday edip, derdestesin buğdağ edip, buğdağını baydağ edip, yeniş için yola çıktın. Qazdın qazi, sızdın qoşqı, yesir etti qıyızlın ışqı, haysın görsen şol hem yağşı, bir təsinci uğlacıqtın. Məledin sen, birin hasem haladın sen, var mı pulun haladın sen, yoktu, derrev nola çıktın. Başkı söygüyün yıktı allap, böküp turdun, bollun saldat, kaydıp geldin, dostun kollap, bir gözleri dolu çektin. Sapak verdi alım hatta, öyün kitap, yükün kitap, günnüz yanıp giyce tütep, şahir oldun, molla çıktın. Diller sana deydi şahir, ağda kendi adım zahir. Diri vaktin bolma pahir, çıksan lulap ile çıkkın. Şahirlik bir canlı kervan, yolda dinlen, öyde dinlen. Dinlenmesen yine derrev, çep kulaklı pile çıkkın. Men Göktepe Tıran'ın 7. orta mektebining terbiçilik baradaky ornmasary Ödäy Haman Murat. Şu mektepde 41 ýyl bäri işläp börün. Hormatly prezident 2016-njy ýyly mirasa sarpa oýmak, watany özörtmek bilip şygar bilen çykyş etdi. Şu şygaryny biz çağalara, ullara wagt etmek biziň borjumyz. Şu mektepde Kerim Urban Epesiň muzeyi ýerleşýär, muzeyi döretmekde Bayram oğlumlarymyz Çarwa Oğluýew. Şuna köp rahmet çekip şu muzeyi döretdi. 89-njy ýyldan bäri şu muzey işläp gelýär. Hormatly prezidentimiz beýik şahsiýetleri öwrenmekli uly ýol açyp berdi. Kerim agaňyň iki tany fetirjigini ýatlap geçeýin. Çağa kan ağlamak ayıp diýdiler. Jahil kan ağlamak ayıp diýdiler. Şeýdi we menlik etdik ağlamazlyga, şeýdi we menlik etdik ağlamazlyga. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun. Başı dik bolsun, alyp barýan işleri rowaşlyga betsensin. Men Göktepe Tıran'naky 7. orta mektebiniň türkmen dili edebiýaty mugalimi Pasiwa Anna Cemal. Biziň mektebimiz Türkmenistanyň halk ýazgysy Kerim Urban Epesiň adyny göterýär. Men şu mektepde mugalimi bolup işleýän we ören büýsen ýaryn, gowan ýaryn. Öz rahmetimde her bir gollanmada Kerim Urban Epesiň ýazan eserlerini ýol ýörelik edinýäryn. Her bir geçýän sapaklarymy Türkmenistanyň halk ýazgysy Kerim Urban Epesiň bize goýan ruh mirasy bilen baglanşdyryp geçýär. Ýazgynyň her bir eserlerine, goşgularyna terbiýeçilik ähmiýeti ören uludur. Onun her bir goşgularyny okap bereninde, onun many mazmuny düşünürende çağalar muňa şeýle bir dikkat bilen dinleýärler. Olar şeýle goşgulary ýat tutmagy ören höwesekdirler. Mundan başga da biziň mektebimizde muzey ýerleşdirilenler. Bu muzeyde şahiriň ýazan eserleri, suratlar ýerleşdirilenler. Okuwçylary tapaklarymyň arasynda ýank muzeýe getirip olar bilen tanışdyrýar, ýazgynyň goşgularyny okadýar, öwredýär. Biz hem öz çağalyk döwrümizde Kerim şahiriň goşgularyny şeýle söýüp okardyk. Kerim ağa diýlenle, Nogo Şöhretiň şamçyragy Magtumulla tamyň kesbini münasip dowam etdirji şahir
1985-nji ýyly Edebiýat Götürmüş gazetiniň redaksiýasy Edebiýat birleşmesini geçirdi. Bedem ýaş şahyrdyk döwürler. Ýa-o. Şonu Edebiýat birleşmemizde Kerim agaň gatnaşýanyň aýdany biz gaty begenlik. Ana şonu ilkinji gedek Kerim agany görüşimiz. Şonu gedekme her yerlerden gelen ýaş şahyrlar goş gokardy. Kerim aga ýene de bir näçe halipalar şu goşgulary baha bererdiler. Şonu maňa da goş gokmak nowaty ýetdi. Gowurýan goşgulum ilkinji ädim diýip bir goşgulyny okap berdim. Şonu ýanyma geldi de egnime elini goýdyk. Goşu okaýan diýdi. Goşgu ýazmakdyr bolýan. Şu okumaga da köp zat bagyldyr diýip ýanky goşgul kagyny elimden aldy da öýde okap berdi. Kerim aga şol aýdan sözlerini şu neçeni mümkin bolýarsa ýerine ýetirjek bolýan. Ýani Kerim agaň okosy ýaly okumak mümkin näl. Kerim agaň öz tebiýylygy bardy. Türkmen edebiýatynda öçmejek ýyl goýan halipa şahyrlarymyň döredijiligi ýaş şahyrlaryň görelde mektebidir. Şolaryň biri de üýtgeşik täsirli döredijiligi bilen halkyň ýüreginde, halkyň kalbynda ýyl goýan halipa şahyrymyz Kerim Gurbanypesowdur. Kerim Gurbanypesow diýilende meniň aňyma onun ýaşlyk dramatatly goşgusy ýadyma düşýär. Ol goşgy näçe ýyl mundan ozal ýazylanym bolsa, şu döwürde de ýaşlaryň arasynda söýlep okalýar. Biz bagışly adamlar elbetde özümiz täze aýdymdyr sahalar düzemizde şahyrlaryň goşgularyny saýlap alýar. Kerim agaň aýdyma degişli bir goşgusy bar. Aýdym edip aýdylýar. İl döwürden bäri apat diýip. Kerim agaň şol goşgusyna da bir türkmeniň gelin gaýrlarynyň bir hüý häsiýeti, owadanlygy, edep ekramy, asyllylygy häsiýetlendirilýär. Ýene bir zat ýadyma düşýär. Kerim aga bilen poeziýa duşy bolupdy. Şonu Kerim aga talipler bir näçe sorak berdiler. Onu Kerim aga şu berilen soraklaryň kagylary ellerine alyp okanna. Kerim aga, men bir gyýdy gowurýan. O gyýda men gowurýanymy, söýýänim bilen ok. Men söýgümi nädip başlamaly? Men nädip öz söýgümi duýdurmaly şo gyýda? Haýsy söz bilen söýgüni başlasaň dogry bolýar diýende Kerim aga aýtdy. Söýgü sözden başlanan ok, gözden başlanýar. Elbetde Kerim agaň şol aýdan sözleri taliplerde gaty bir duýgu döretdi. Her kim şol sözlerini el sarpyşyp hakykatdan hem hakykata laýykdygyna düşündiler. Kerim agaň şygyryny okanda adamlaryň günnelik ulanýan sözlerini gawat gelýän. Şol günnelik bolup geçýän ýagdaýlar. Kerim agaň şolar ýaly şygyrlaryny okanda öz ýaşan döwründe nähili ornuň bardygy gödüňe gelýär. Hemem şol Kerim agaň aýdan sözlerinden bir netije çykarmana bir uly mümkinçilikler dörýär. Şoň üçin Kerim agany öz döwrüniň beýik şahyr diýip aýtmak gaty dogry bolar. Kerim aga tebii akıllı, duygur, ajaýyp adamdy. Kerim aga sözüň, sadyň, şygyryň hak aşygydy. Kerim aganyň goşgularynyň many-mazmuny dili halka ören ýakynly. Kerim aga Türkmenistany, Türkmeni, onuň taryhyny şuňgur söýärdi. Türkmen edebiýatynyň geljegi arada aladalanýardy. Kerim aga dirika halkyň söýgüsine münasip bolan onu duyan ustad şahyrdy. Kerim aga biziň ýüregimizde ören ir ornarly. Özüniň taýmyzy baba poemasyny ýazdy, hem de şonu radioda hut özü okudy. Kerim aga diňe bir ustad şahyr bolman, eýsem ustad okuyucudy hem. Haçanna ustad şahyr, ustad okuyucu öz eserini okanna onun täsiri üýtgeşik bolýar. Şoňa görä de biz şu taýmyz babany okan döwürlerinde Kerim aga beýik şahyr hökmünde söýgümiz döredi, şo söýgü bolsa barha artdy. Hatda şu günlerem Kerim aganyň ýazmasy agyr düşen goşgy ýa-da ömrüme pent ýaly goşgularyny goýaky biziň öz aňymyzda bazı atlary Kerim aga çeper dile geçiren ýaly duýýar. Şoňa görä de Kerim aga bolan hormatymyzy biziň barha artdy. Häzirem onuň eserlerini okumak bilen Kerim aga söýgümiz artyp gidip otýar. Kerim Gurbanypesow
bir yaşlan aňynda şeýle bir ajaýyp şahyrlaryň biri bolup galy enide bu neçendem Kerim Urban Efesov şygyrlaryny okamyzda soralara jogap tapýar. Kerim Urban Efesov halkymyzyň aňynda şeýle bir yaşlan aňynda onur belli bir şygyr bilen aýtmak mümkin näse şeýle ähli şygyrlaryň bir ajaýyp ýöne adam öz ýüreginde ortalan bir ömürme pent diýen bir şygyryny adam ýüregime ýakyn saýan. Şu şahir yazıcılar barada aýtanmazda Kerim Urban Efesov barada aýtman geçmeklik asıl mümkin näl. Kerim ağa her bir goşgulary, şeýle bir many mazmunly türkmeniň aňyrdan gelýän bir ata-babalarymyzdan gelýän ar namysyny, bir intan perwerligini bağışlap yazan goşgulary hemme halkyň ýüreklerine ornallyp näşeli ata pendi diýen goşgusyny atam maňa aýdypdy. Menim saňa aýdaýyn, maňa sapak boldy, saňa da sapak bolsun, libasyň nak bolsun, namysyň ýüpek bolsun diýip bir ar namysyň şeýle bir ýüpek ýaly gorulýanlygyny, türkmen halkynyň bir aňyrdan gelýän ar namysly halklygyny şu goşuň üstü bilen beýan edip geçýär. Goý şol Kerim Urban Efesowyň ähli biziň ýazgy şahyrlarymyzyň ýazan goşgulary şuň kugün ýaşlaryň arasyna diňerim alyp biziň mirasymyza hemişe uýmaklygy ýaşlara ünlüwesen. Türkmeniň şahyrçylyk älemine Kerim Urban Efesow 20-nji asyryň iň meşhur şahyrlaryň biri hökmünde türkmen poeziýasynyň sütünläriniň biri hökmünde giňden tanalýar. Onun dörejiligi türkmen halkynyň paýhasyna, aňyna, dünýä garaýşyna gündün onu täsir eden güýç bar. Kerim Urban Efesowyň goşularyna adamkärçilik barada, häsiýet barada, watan barada, türkmen durmuşy barada, ahlak kymmatlyklary barada, söýgü barada, gaýgy barada, ýeňiş barada ýazan ören ajaýyp setirleri bar. Dost tutunmak, dost kazanmak, özüňi durmuşda tanatmak, pespälik gali ahlak kymmatlyklary bilen baglanşyk goşularynyň türkmen nesillerine, türkmen ýaşlaryna ören oňaýly täsiri bardyr. Kerim Urban Efesowyň şeýle meşhur şahyr bolup ýetişmegine onuň ihlasy zehini, duru zehini ören ul täsir etdir. Kerim ağa 20-nji asyryň iň meşhur şahyrlarynyň biri diýmekligi esas bar. Kerim ağa, Kerim Urban Efesow onun goşularynyň aýratynlygy, goşular gutarnykly, gysga setirler jünk bolýan goşulary döretmeklikde 20-nji asyrda onun deňini ýetip bilýän şahyr ýok diýip aýtmagyna doly esas bar. Gysga setirleriň üstü bilen paýhasly pikirleri bermeklik ussatlygy talap etýär, ussatlygyň ýetilen derejesini aňlatýar. Misal üçin aňsat bilen kyn barada döreden goşusy adam häsiýetlerini açyp görkezmeklikde, gysga setirlerde şahyrany beýan etmeklikde 20-nji asyryň iň ajaýyp goşularyň biri diýip aýtmak bolar. Kerim Urban Efesow özüniň ölmez etmez eserleri bilen türkmen halkynyň aňyna şu wagtlar hem ýaşap beren şahyrdyr. Şahyryň döreden eserleri eýem şu öz ýaşan döwrüne, halkyň ýüregine orun salypdy. Sebäbi şahyr her bir sözüň, her bir jümläniň renk köwüşgenlerini, şonuň many aňladyş täherlerini göz ýetiripdi hemde her bir sözlemiň, her bir setiriň elbetde okuýajagynyň ýüregine orun salar ýalak derejede öz eserlerini çeper döredipdi. Halkyň bir göwüniň islegine görä halky bir gyzyklandyrýan temalar şahyryň bir döredijliginiň üns merkezinde durýardy. Şahyryň eserlerine üns beren wagtymyzda onuň halk döredijiliginden, riwayatlardan, gaty giňden peýdalananlygyny görýäris. Şahyr her bir eseriniň täsirli çykmak üçin dürli çeperçilik täherlerini ulanypdyr. Halkyň arasyna kän bolup, özü hem şu ýaşan döwründe radioda da goşgy okuýardy. Şahyryň eserleri, ähli döwürleriň eserleri bolup, şu günler hem biziň aňymyzda ýaşap gelýär. Kerim Urban Efesow nähili şahyrdy diýende ilki bilen ol 20-nji asyryň uly şahyrlarynyň biri diýip belläp bolýar. Şahyryň ähli eserlerini mahsus bolan gülküli yerleri, ýylgyraýmaly yerleri görkezip bolýar. Ýene bir tarapy bolsa, şol döwrüň öňe çykaran ahlak meselelerini öňe sürüp bilmegi. Şol meselede wajyp meseleleriň biri bolupdyr edebiýatda. Ýene de bir mesele türkmeniň milliligi. Ýene bir aýratynyň hökmünde de
belent ruhu belentlik. Şahyryň goşgularyny okap, özüň bir hili durmuşa ruhu belent çemeleşýänine göz ýetirýän. Kerim Urban Epesowyň Rubagy poemasy gaty bir täsirli ýazylan poemadyr. Şahyryň bu poemasy elbetde edebiýat meýdanyna heme mazmun taýdan, heme görnüş taýdan bir çeper ýazylan. Şahyryň elbetde öz eserlerini şeýle beýan eden felsepewi garaýşlary okuýjylaryň, ähli ýaşdaky okuýjylaryň, hatda şu şygyryýat bilen berýeti gyzyklanmaýan okuýjylaryň arasynda hem gyzgyn gollanma tapypdy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň aladalary bilen tutuş ömrüni türkmen halkyna hyzmat etmeklige bagyş eden şahsiýetleriň, ýazyjylaryň, şahyrlaryň dörediciligini çuňdan Almataýdan öwrenmek üçin ähli şertler döredilýär. Hormatly prezidentimiziň şeýle döredip beren mümkinçiliklerini, şertlerini ve sağ bolsun aýdýar. Mehriban adamlar, hem şu gepleşigimiziň hormatly mehmanlary, şu sendiýän görnüşleňiz ýanky bir näçe gerek gepleşigimizi agzadyk. 7-nji orta mektep Kerim Urban Epesowyň adyny göterýär. Ol ýerde de neş muzey döredilipdir. Şu görýän görnüşiňiz şeýle bir iýinçilik, ussatlyk bilen Kerim şahyryň hala çitilen görnüşi. Bu ýerde zähmet çekýän molumlar, muzeýe ýolbaşçylyk edýän adamlar, bir de şeýle bir uly mehribanlyk bilen, süýjülük bilen şol ýyllar ýatlap görünýärdiler. Ine şu görnüş Kerim agan hut özüniň bidaýdyşlaryna görä, ine çaý içen çäýnegi, hemem käsesi, özüniň hat ýazyp ulanan oturgujy, hememne Kerim agan ine şu aýratyn şu ýerde öz giyinen eşikleri barada görünýärdiler-de şol ýerde. Bu muzeýde Kerim agan ýürite libaslarynyň saklanýanlygyny aýtdylar. Ine bu görnüşde bolsa, şol hana görünýän şol galamy Kerim aga şol ulanan galamlarynyň biri eken. Şonu hut öz öýünden sorap alyp biz ony ýerleşdirdik diýip şol ýerde zähmet çekýän molumlar görünýärdiler. Kerim agan ençeme gol ýazmalaryny saklaýanlygyny biz size ýa aýdyp geçdik. Edil şu görnüşde de siz Kerim agan öz eli bilen ýazan hatyny synlaýaňyz. Hana şol hat ýazylýan enjamym Kerim aga bütün ömrüne şonu ulanypdyr. Şahyryň giyin egin eşikleri. Ne şu ýerde boyun bagyna ünüs berseňiz, edil şu görnüşiň ýygynyň häzir Kerim agan şu boyun bagy dakynyp düşen suraty ine şu görnüşde. Şonu biziň rejissýormyň ýygy giderlikde goýup halkymyza ýetirsek diýip şonu özümize makul gördük. Edip ýygnan gatlary bar. Şu ýerde şejeresi görkezilýärler. Kerim agan şonda bir ine şu görnüşlerde ünüs berýän bolsaňyz, Kerim agan nesilleriniň nesil ýygyderligi ýürüýte çygylyp görkezilipdir.
mehriban adamlar. Ruhu çırağım atlı gepleşigimde dowam edýär. Ine Kerim ağa hakynda kän maglumatlara yüzlenende, olar bilen yüzleşen adamlar bilen sözleşip görende täsir maglumatlar aýdýarlar. Şolaryň birini Kerim ağaň özüniň hem öz döwürdeş ýazgylaryna, şahyrlaryna, alymlaryna nähili uly sarpa goýýanlygyny oň bir eden işi bilen şeýle düşündirýärler-de. O da şol häzirki garagym öňkü Sowet edebiýaty jurnalynyň baş redaktory bolup işläpdir bir näçe ýyllar Kerim ağa. Şol wagty 1974-nji ýylda şol may aýyna çykjak sanyny bütün jurnalyň özüni poeziýa bagyşlapdyr. Şonu ýylyň maýy poeziýa aýy diýip beýleki gazetlerde şol ýazgy şahyrlar halk üçin bildiriş ýazypdyr da aglan edipdir. Şoň özüm Suud edýär Kerim ağaň hut özüniň hem öz döwürdeş şahyrlaryna nähili uly sarpa goýanlygyny. Ine sona ýerine side geçirmekçi söhbeti. Doğru aýdýan, ine ýaňam mudeý bar köýüňizde. Şu mudeýi göremde men Kerim Halypamyň Karpinski köçetiniň 30-njy jaýynaky howlusy gözüňme geldi-de. Ine şu mehriban balalar şoň üçin öz kakalarynyň şu halka şunun ýaly ajaýyp goşgulary döredip berýän üçin bu maşgalan şu beýik adama bolan nähil söýgüsiniň batygyny ýazyp beýan ederden bäri gaýtýat. Şo howlyň içinde üç otawdan barat jaýjagallaryny şo kakalaryna berip özleri howlyň burçyna ýürütip sekiz çağan enedi şo jaýda oturup öz mehriban ýanyňlaşynyň ustatlygyna, halka gerek adamdygyna boýsanyp şu üç otawul jaýyny şoň üçin şoň döredijine bagşatyp şonu ýankyýaly mudeý ýaly edip işlemäge hasam bu mümkinçilik bolar ýaly. O jaýynyň iki tarapyna gapsy bar. Biri mihman gapysy. Derwededen giren matyňa onsoň mihman gapy bar. Dalan var, ondan yankı beýik ýazgymyzyň oturýan iş onu da hemem şo taýda ýörüýti kitap goýulýan tekçeler ýasatylyp edil yankı mudeýdäki ýaly müňlerce kitaplar saklanyp şo kitaplaryň öňünde de şahyryň iň gowurýan dostlary bilen daş ýurtlara gidip allardan suratlary kitaplan öňüne goýulyp Halypamyz üçin şeýle gow mümkinçilik döredilip şu maşgala şahyr üçin ähli mümkinçilikleri döretmek üçin ähli ihlatlaryny sarp edip şoňa şeýle töýgü bilen garalan adam da öz maşgalasyna da. Bu adam sen uly bol, kiçi bol, gapy açyk adam, taçagy açyk adam da şol. Şu ýylan şu gelen adamlaryň hemmeti ýazyjylarymyz hemmeti bir Türkmenistanyň halk ýazyjylary bir şahyryň gatyryny, kitabyň gatyryny, sizin gatyryny bilýän adamlar Halypaň ne derejedäki ustatlygyny, ne derejedäki mulaýym adam, hormatly adamdygyny aýtdylar, dinläp otyr. Halypamyň Mendil kitabyna ýazan öz terjime halyna men okak görüp diýsem boýsanynym. Sebäbi Kerim Halypa öz aslyna boýsanýanlygyny. Anha şuň kunna edil arkadamyzyň şu mirasa sarpa goýmak, watan özgörtmekden şygaryp esasyna şu alınıp barýan işler ýaly Kerim Halypamyzam şu öz terjime halyny esasan öz aslyna boýsanyp ýazan zatlaryny boýsanç bilen okudymda. Kakasynyň ilmlydygyny, onu da şu döwrüň öz döwrüniň näki ilmly adam tydygyny goňýarda kakasynyň şu döwürde Gurban Epesaga şu döwrüň köne kitaplaryny ýygnamagy, olary okak görmegi, gece ýatman olary göçürip goýup kitap edip halkyň arasyna şu kitaplar boýsanç bilen okap berýän adam ekeni. Şoň üçin hem Gurban Epes agaňam daşy mydama adamly bolupdyr.
Hemişe onun okuyan kitaplarını, ol laleler gerek mi, hugdular gerek mi, destanlar gerek mi, hemmesini şoň elinden, dilinden okap yazıp alıptırlar. Yaşını vazpetmek şahir adat Dine adatam del hükmanlardandır Gönüller içine gördüm bir apat Yok apadım ona kurbanlardandır Gözler içine gördüm bir apat Yok apadım ona kurbanlardan Ay mağnay bahardan yasalan yali Yanğı seherden o yasalan yali Ağabey mehirden o yasalan yali Dodokları şeker damyalardandır Ağabey mehirden yasalan yali Dodokları şeker damyalardandır Parmaklarının ucu misli bir seçep Döşür meydanı gözleri koşar Biliyarım kucak, taşı bir kucak Gözler var düpsüz ummanlardan Taşı bir kucak Güldür var büyüksüz ummanlardan Yüzgünün içinden saylanıp boyu Bir özü bedep dur gidin bir toyu Edebin merkezi aklın öyüp Şahirona aklı hayranlardan Edebin merkezi aklın öyüp Şahirona aklı hayranlardan Karası giyeceğim temini Meğerim şol ana gözlerim ödüm Giyeceğin günlüğü yasanlardandır Meğerim şol ana gözlerim ödüm Giyeceğin günlüğü yasanlardan Ay sayla peşip azaplarının azabın Hayfiyinde bağış ettik kucağın
Şomuzukta mekan tutan koşağul Dünyadın bağıtlı insanlardan Şomuzukta mekan tutan koşağul Dünyadın bağıtlı insanlardan Şahirim aklı hayranlardan Inni aramızda Kerim ağaň mehriban gyýdlary bar. Alma gelinejek hemem bahar gelinejek. Size biz dinlesek, bize gatnaşyp oturan mihmanlara da, bizi dinleyen tomoşaçylarymyz da şeýle pikir edýär. Başdan aýak şu mehriban gyýdlarynyň ýakymly seslerini eşitmek baradaky umytda oturanlyklaryna düşünýärse, şoň üçin öz kakaňyz hakynda nähili ýakymly ýatlamalardan halkymyza ýetirip bilersiňiz. Ilkölene kakamy ýatlap, syýlap, hormatlap, şu gepleşigi Guranyňyz üçin, esasanam şu täze gepleşigiň birinji sanyny kakama bagşlanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýan. Kakam arada aýsam, kakam mine hemmesi ýatla keçdi. Kakam kiçi oğully, sady, uly bilen uly ýaly, kiçi bilen kiçi ýaly, şol ýaly adamda. Degişmän, gülüşmänim ören gowy görürdi. Ne nazaryň aýtýaly, öýümdem ömür mihmanly. Ýazy şahyrlar, döreçili şäherleri, deň duşlary, hemmesi her şini gelerdirdiler da. Mun kakam olar bilen degişip, gülüşip, goşup, kän udak otururdylar. Ýaşlarym ýan goşu ýazmaga başlan, ýaşlar, taliplerim kakam ýany ýürüýdi. Goşlaryny görkezmäge gelerdiler. Kakam şoňa da wagt tapyp, şolarym gülerüdilen garşylap, şolaryň goşularyny okap, şolary degişli maslahatlaryny berip goýbererdi. Olarym hoşal bolup giderdiler. Mun kakam şol döwürlerde ýokary hujaýlaryna, mekteplerde kakam bilen her şin duşuklar guralardy. Okuýjylarym kakama her türlü sorag bererdiler. Esasanam ýaşlar, talip ýaşlar kän sorag bererdiler de. Kakam şoň birinem jogap soýmady, hemmesine jogap tap, gülüşdirip goýbererdi de. Çağalaryny da zähmet söýmäni.